Hemen salam olanlar, bu medalanyjağınız buna satılan Dut Camry'miz 2005 polnu full. Şuna abzor bir qeylqa çabzor. Vlog yok bunda abzor edeyin men. Sebebi yanında video alman adam yok şu an. Serdim olanlar, ideal sastanede maşin. ...2004'ün 10. ayı... ...koşmaça... ...hemmedat ba... ...hemmedatını Dakars... ...Sijenyalan yağdayına seyredin... ...bakasın men size Instagram'da da aytdım... ...10.600 deyip... ...berde daydayın... ...10.600'de sırdalaşırlı... ...daşınna çıkıp kıyladı... ...yok şun kovladı var ana berde... Käbirini ısırensiniz bu näme dep bu plyonka öňüne zaş etme plyonkanın ýüzü aýlanan. Hiç ýyl zat ýok atak. Ana şuňa kapoda çykurkydy. Ana motor görýäňiz. Ýagdaýjygyny. Ýüzejä zat çarşy bar ýöne hiç ýyly agyr straşny degim ýok maşynyň. Inni häzir 10.600 gaty gymada diýip ýazjaklar bolar. Ýa-ni arzan däl. Ýöne maşin var. Men size şu ýerde bir zat aýdasym bile. Babuçka dut tawulun şu maşynyň bahasy ýok. O diýmek näme? Belbir baha satylan ok, ýagdaýyna görä. Gowzat tapsaňyz, ýani gymmat bolýar. Häzir 2004 Avalonlar dut tawulonlar we 2004-2005 dut Camry'lar edil şoňalyk dut tawulonyň 2004-2005-i $10.000 ýokarda. Gowzat aljak bolsaňyz. Näme üçin imini dut Camry'ň 2004-2005-i gymmat gelýär diýip sorajaklar üçin bular 500 skor gelýändir. Könüleri 400 skor gelýär. Bular ýykmy karop gelýär. Şu sebäpden 2005-liň bahasy gymmat. Häzir 2002-2003 şu baha satjak bolup görünýär ba. O baha olar geçen ok ýöne 2005-ler, 2004-ler geçen şu baha. Hopşam şeýlerak olanlar. Häzir maşin polnu daşynanam görkedeýin, görüňöňiz baha berin. Like, komentary, dostlukla paylaşın alana berene nesip etsin edilmen hazır alan bilen video çek bilen birden çekmek istese satan bilen video çekecek eğer çekmek istese yok çekmek istemeseler käbir utonya onu çekmez düşünün diňe surasy düşüp goýar. Salonny serdin oğlanlar tarpedan dut kemlen hemmesini keser şol açyla kiler çykandylar. Pioneer insonk modeller oğlanlar bu. Insonk model primerna $450-500 bahasy var diňe şoň üstüne. Aşakam 350 ýa ýangyşmasam toşny ýadmy şonu. Opşam has gowy düşünýänler aýdar. Maşinni iň soňky Magicar bar. Iň soňky Magicar. Hemme adam original. Şuňa näme goşmaçy goýulan bolsa hemme zat original. Şu sebäpdenim ýanky baha ýankalyk. Primerna $2000 goşmaçy zatlar goýulan dapalnyçinde. Opşam bereler maşin düşünýäňiz. Ana şu sebäpden şu baha. Podograf zat badyr munda da seredin. Full bolan podograf, elbetde klimat kontrol. Salonam görýäňmi? Original koja sur hiç tiklenýär ýok şuň 50-den daha ýok salonda. Diňe üstü alkantar edilen elbetde ýok. Opşam maşin gaty gowy. Gaty jern sastaýany saklanan. Edil şuňalyk gowy dut Camry bar bolsa, görýäňiz klient bar. Onuň häzir käbirini ýalasyn $2000 goşup 17 Camry, 18 Camry aranyň gowy dämi? Menem özüm şonu alardım dogry maýdan. Ýöne dut Camry şu bahan götürýändir ýadyňyzdan çykarmak. Ana şu alja bolan Kerkiden geldi-de, jaňa Ağam imin dut Camry, men o bir giden maşin ködürledim. Ýok, diňe dut Camry ana. Öz istedi alla opşam klienti ba. Ýanky maşynyň edil gowy bolsa, maşynyň gaty gowy maşin bolsa, ýanky 2004-2005 bolsa, onun goşmaçy hemme zat ýetik bolsa, onu alýarlar o baha ýok. Häzir şu goşmaçyny aýyrsaň, primerna $1000-2000 anam satyp bolýar düşünýärmi? Ýöne eýesi şuňa alçyk hemme zat taýynjak zat almak istedi. Bizem tap berdik. Iň esasat maňa alanam satanam dawolny bolsa. Ne berdi? Hemme zat görýänmi? Bära tiklenme. Rulla bir tiklenme şu koja. Bolla. Başka zat ýok. Hemme zat ellenmedik. Zawat goý. Öýüňe setkajy wamyň, setkajy goýlan. Hopşam şeýlerek. Oğlanlar Kerkiden ussa gelli gördü. Aybek maşin ýagdaýyny ödün gördüň polmy. O niriniň nähilekligini aýtdyň.
alan oğlana maksat kerkiden şu at kamera al oturuyorlar hava neticesin alana bereni satanam uca tanıyanlar yazdı da maşini ervetler opsiyon. Sen gördün ha polnu barladınız davolnu olsanız ol esası. Maksadım polnu sanınan ya. Kag bu Aybek näme diýte şollýar. Minnetler kerkabry küçünden barar. Ne diýip davay nesiretsin alana berene. Otlak görelim bismillah. Emedat gowy. Otlak şowy. Rol yenilecek. Ne olanlar ilk makaropka değil ya şuna 2004-2005'lerde el yaptın ya. Bu bagaj açça. Lexo maçıgar oysan. Kamera zadnya video da vardır. Buna bagaj niye? Bu şunu yani. Ana ilk sizdeniyse oğlanlar. Görüyorsunuz. Gat arasında saklanın maşinel ne yesem bir gatı go arasında saklattır da maşine tanıyanımla. Şu yerde maşin alana olan, satana olan ustasının suratını koyacak. Onları video çekme utanıyorlar da doğru şunu men yarak video çekmedim de Allah onları. Anonla alana verene nesip etsin. Kim maşin almak istese ya satmak istese havarlasın. Yani maşin satacağını da öz bahasına degence de atırlar. Onun men arkayn tatayın. Eyle ki kliyanda da yani alyanın patpişik bizde satyanın patpişikte yüzümü tanımasın ne hazır siz öz adınıza goğca baka deyin anarkam kag bu goğca baka alsın ikinize de amatlı olsun düşünenin şonu zevka katı goğolya anon oğlanlar canını sağ olsun dine öňe herekede bu vizadır koyulur ondan sonra maşinalar çıkar ondan sonra bizim 3. günümüz çıkmadı netip bolsa daha şowdan Aşgabatda yol bulun 3. gün çıkar kim şunu açık dut kameralar gelip berense her birinizde almak nesip etsin ya başka maşin isläp berensoňyz öz isleýän maşinyňyzy her biriniz almak nesip etsin oğlanlar. Iň esasy adam bilýär can sağlyk kanun at bolar da.